Ilki bilen hemmeňize salam. Men adym Enejan. Gutaran uğrum matematika mugallimçiligi. Gyzyklanýanlar we gözleýänler üçin peýdal bolup biler umydy bilen matematika sapagynyň orta mektebe degişli temalaryny türkmen dilinde videolar arkaly düşündirmegi niýetledim. Temalara başlamazdan ozal esasy haýsy temalaryň üstünde durup geçmekçi bolýanym siziň bilen paýlaşaýyn. Özüňizem ýazgyda görüşiňiz ýaly. İň başlangıç temalardan başlap, orta mektebiň soňky klaslarynda geçilen temalar içinni belli bir ýygyderlikde temalar düşündirmek planlayan videolar sanlardan başlap, ilki bilen natural sanlar, soň bitin sanlar, rasional sanlar, onluk droplar, hakyky sanlar, dereceli sanlar, köklü sanlar, ondan soň deňlemeler bilen deňlemeler we deňsizlikler bilen dowam eder. Deňlemelerin görnüşleri, çylykly deňlemeler, iki näwelli deňlemeler, kvadrat deňlemeler, ondan soň bolsa has funksiýa we funksiýa görnüşlerine geçýäs. Polinomlar, funksiýalar, logaritma, sonra trigonometriya, önüm, integral, ähtimallyk, matrisa we kompleks sanlar şeklinde dowam eder. Temalar başdan soňa çenini utarýançam biraz ýüzle ýagdaýda düşündirmekçi. Eger sorak ýüze çykan ýagdaýynda çekinmän sorap bilersiňiz. Elimden geldigiçe size peýdal we düşünipli şekilde jogaplamagy synanyşarym. Onda näme? Gelin matematika sapamyza başlaýyn.